Müslüman doğullar, milyonha insan bunun aşağında yatir. Şolan hemmesinin ulukan arzusi vah bir dünya gaydip bir jegede Hudaýymyza bir tecde etsek. Vah bir dünya gaydip bir jegün Hudaý Taalanyň pardysyny ruzasyny tutsak diýip yerin aşağında arzu ediýeler. Amma şunu gat'en bil ey musulman doğanım, jowan oğlanım. Ýakdy ki ol aýagy ki seni cemaate getirip bilmeye, ol aýagy ki getirip seni tarawihda hatmy Qur'anyň aýagy üstüne saklap bilmeye hiç wagt intizar etme. Şu aýak seni Allah Taalanyň cennetine kilerdi. Ol agdy ki, ol dili ki seni Allah'ın yolunda Kur'an okumaktan, ruza tutmaktan, taravihe gelmekten seni aciz ediye bil. Bu hiç vakt seni Allah Teala'nın cennetine akılıp bilmez.